Hemmeňize salam. Bugün men siziň bilen ütgeşirak temada gürleşesim belle. O temadam umumy o zat baratda indi neme bir gyýda bolan aralygynda aratnaşyk ýene zat barada. Bu tema hakynda da näme üçin men muny size gürrüň bereýin diýdim ýa gürleşeýin diýdim. Sebäbi meniň bir joram ol Angliýadan özü asla osaň Londonda ýaşaýar. Oň bilen hem näçe ýyllar jora, o gyzyň ady Jessica. Hey Jessica. Helki Jessica'dam neme? Oňam haçan görseň durmuşy drama. Haçan görseň. Oglanlarla tam bilemokdam söýüşýär. To özüne normal oglan tapanok ýene şoňa meňde şodan haçan görseň aglap ýeňrep baňa jaň etdi. Odan menem helki göwünlük görüp zat edip bir topar gowy soветлар datlar berýän. O maňa aýtdy, sen ýaman gowy sowet berýäň diýe. Otaň ol aýtdy maňa, sen nidi o da adaşsana diýdi, YouTube kanal açsana diýdi, ştoby takoy ara gatnaşyk, gyýda bolan ara gatnaşyk bardy, sowet bereriň ýaly diýdi. Menem be, gaty gyzykly diýdim. Okey, tipe şeýle serede otursaň, neme indi türkmen nemede türkmenleriň YouTube kanallary köp elbetde, ýöne edil prema ara gatnaşyk barady gürleýän YouTube kanal görmedim. Indi gyýda bolan ara gatnaşyk barady, osaň şoň üçin men özümçe şol temany godgaýyn diýdim. Kim biler, belki käbir adamlara neme bolar, gyzykly bolar. Birinjilikle aýdasym gelýän zat, toşda meniň aýtjak zatlarym ol meniň liçni öz şahsy pikirim. Siz ılalaşman bilersiňiz. Ilalaşman bilersiňiz. Sen neme siziň özüňize bagly. Osaň eger birden ilalaşmasaňyzam neme meniň üstüme men daşlamaň diýjek bolýar. Köwüş atmaň, tapçykadyň maň meniň üstüme. O tapçykadyň magam daşlamam, обычно kommentariýalarda çykýar. Tak što meni neme etmäň. Urmaň meni diýjek bolýar. Bu meniň pikirlerim. Ilalaşman bilersiňiz, это всё нормально, ilalaşmaň problema da. Meninki diňe meniň öz aýdaly bir durmuşy tejribem ýa-da şu başga adamlaryň tejribesinden görün nemem bilen kak neme şu gören datlamdan öwrenen datlarym bilen baglanyşykly da meniň pikirlerim. Bilem okşol garyndaşlamydyň, dogonlamydyň, yenelemydyň, joralamydyň, dostlamydyň başyndan geçiren datlara seredip şolardan sapak alyp öwrenen datlarym. Şeýle pikir edämen. Otaň şoň üçin meniň pikirim üçin meni ýigrenmäň. Şonu diýjek bolýan. Ýigrenseňiz hem ýigrenip bilersiňiz ýöne o zat adam pakyryň çigitýäli göwüni we kommentariýada men daşlamaň diýjek bolýan. Ilalaşamak çünki şeýle diýip öz pikiriňizi hem ýazyp bilersiňiz. Diskussiýa da edip bilersiz, debat da edip bilersiz diýen ýalyrak da ilalaşman hem bilersiz, problema ýok. Tak, bolýar şonu ortadan aýraýyn diýdim. Her kimiň öz münýenesi bar. Inni men şu günki temada o zady godgasym belle. Liçni özümiň godgasym belle nemem toy barady. Indi bizde türkmenlerde özüňiz bilýäňiz, nädip uly edip toy etmeli, nädip illere görünmeli, hemmek işden ökde çykmaly, baý görünmeli, övünmeli, meselem da en atalarymyzyň şol nemede dinden çyksaňam illen çykma diýerler da. Olaram şomuka diýip ýöne bir gözüni başyny çykarýarlar. Häzir neme bolupdyr? Maňa biri aýtdy, Aşgabatda şeýle moda çykypdyr häzir. Gyzlar karoçy şu bir toy gijesinde 3 tane köýnek çalyşýarmyşlar. Pistolet 3 tane köýnek. Come on, like, американцы это come on, diye daladna типа. Вы чё? Офигели, что ли? Она шаняrak manida. Какой там uç köýnek çalyşmak? Adam fakir var. O berge da sokulup da edip toy etjek bolup birolunu öýerjek bolup bilýäňler, ýaman helak bolýar. O galyň bir töleýän kak bu galyň taraba o zat galyň gerekkä zat diýip näçe nemeseňem, näçe gyýgyryp jar etseňem şiram o galyň ýatyrmaýarlar. Sebäbi galyň aýdaly gyýdyň özü islemese de belki gyýdyň en atasy esasan ejesi çötü
neme Lukavits diýen ýalyrak neme gönü gürläliň ejelere bu içine belan körüg diýen ýaly gowmanydy, erwet manydy diýemok, ejeňde söwgemok. Ejeler bu içine ay men gyzyma plan çagalyň aljak diýen bolup, biraz şonýaly köprek galyň almak isleýärler. Osaň şey dip gyzyň özü islemese-de ejeler bu içine galyny köprek almak isleýärler. Osaň oglan pahyryň tarabyna agyrak galyň salýarlar. Şey dibem oglan tarabam o bergada da girip galyňa pula bir tölemeli. Üstüsine değişiyor şo gyz toyun eyle zatyny tölemeli da tam malyny getirdiýer, ýagyny getirdiýer bilemok tam matasyny, gyzylyny, belasyny, beterini şo zatlary getirdiýer. Like şu ona yatyryp bolmaýar. Näçe yatyrjak bolsaňam gyzyň özü islemese de sırano neme ejesi ya raditelleri gyz tarap neme etmeýär. Maskara bolar, eyle karoç illere görünmeli, bar gaýgysy şol. O zaman yatyryp bolmaýar ýöne. Galyny yatyryp bolmasadam men gyzlara neme etjek bolýan? Näme şu ýerde men gyzlara hasam ýüzlenjek bolýan. Oglary da ýüzlenjek bolýan. Elbetde käbir oglanlar neme o zat bolýar da takoy şowhuny toy meýlisi halaýarlar-da. Olaryň bir hili şowhuny gowy gymmat toy isleýärler. Okey, düşünýän hawa jylanýanlaryň badyr. Ýöne şu gyzlara da обращаться desmeli, oglanlara da обращаться desmeli. Siz uşo galyňa näçe pul çykarýaňyz da toýa şonça pul çykarmak hökman dämi diýen. Sebäbi toy bara ladna tam toy şowhuny geçirýän, beýtýän gymmat aýdymçy çagyran bolýan, zat etýän, ýöne soň videoda da çeken bolýan, eýle ladna o zatlar, gowy zatlar, ýöne şu video çekilen video bir görülse, bir näme bir hepde aýlanarda garyndaşlaryň arasynda bir hepdelep görülür. Ondan soň hemme kişi ýatdan çykaryp gitýär şo videony. Ondan soň sen belki käwa bilemok bir 10 ýyldan bir gezek şo videony görmeň mümkin, ýöne olam näme? Ýöne şo videony ýasamak üçin, şol gymmat toy etmek üçin çıkaran bergilerini bolin geljek 10 ýyllap, 5 ýyllap eşek ýaly işläp bermeli bolýar. O da meniň diýjek bolýanlarym näme? Gaty gymmat toy etmeli dämi diýen. Ol meniň pikirim elbetde. Men meselem aýdaly indi häzirde men özüm men häzir özüm aýdaly türkmen toy etjek bolsam da Türkmenistanda gowy edip özüm şykar edip toy etjek bolsam meniň özüme liçne 4-5 miň dollar pul çykarardym. Liçne özüm çykarjam bilýän. Wot men neme hakynda neme manyda da diýemok, like gyz hökmünde de diýemok da umumy toýa çykjak, toýa çykarjak, çykdajym. Türkmen diline ýatdan çykarypdyr. Karoçe. Neme toýa çykarjak, çykdajym где-то 5 miň dollar töwerek bolup biler. Çünki oglan tarapdan ladna alarsyň eýle kömegi plus işe özüňem gyz satyp baýan bolmady şu wagda çelli. Gyz tarapdanam gatykän pul çykýar. Osaň şonam o zat gyzyň tarabam çykaryp şeýdi karoçe o pişikde 4-5 miň dollara çykardy toçna. Osaň men liçne şo pulu çykarmazdym. Sebäbi şo ýerde bolýan zat näme? Bira şo küýne önemeden bolýan, fata deden bolýan, stoluň öňüren bolýan, içgalan bolýan, hökman super puper owadan zaly nemetmeli. Karoçe pul bary çykýar, özüm näme? Bir 4 sagatlyk dawar üçin pul baryny çykarýan. İller karmid etýän. İller karmide näşe iller idirýän. Şo öldürmek üçin idirýän. Wat näme gerek şol? Liçne meniň nämem. Okey, sen gysykmy, sen näme mi diýersiňiz? Ýok, men gysyk däl. Men rasionalny adam. Men bir oda näme şo? Men bir pragmatist aýtaýynda. Men gysyk däl, men gaýtam pul sowaganrak şeýle seretsen. Ýöne men has näme peýdal zatlara pul sowamak isleýän. Meselem, häzirne men öz toýuma aýdaly 5 miň dollar çykarandan ýoksa men şo 5 miň dollary özüme pozwolitjem edip bilýän, Hudaýa şükür gülýäli işim ma, Hudaýa şükür aýlygyma merwetde. Tak şo men onu özüme pozwolitjem edip bilýän ýöne men şol toýuma 5 miň dollar çykaramdan men öýde sadaka toy edip, Türkmen toy bolýar, sadaka takoy. Sadaka toy edip helki 5 miň dollary jüýme salyp çyk näme derdim? Siýahat ederdim.
çynymy aýtýan, men şol $5.000 bara 4 saatlyk dawara üçin sogonumdan helki $5.000 jüýme salardym-da yollaşım bilen gel Aziya aylanaly, gel Ýewropa aylanaly diýip midowy mesçe ederdim. Sebäbi şo $5.000 näçe ýurda ýetip bolýar. Etim bolýa Aziýada näçe ýurda ýetip bolýar. Ýewropada elbetde köpräk pul çykar, потому что Ýewropa gymmatrak, ýöne ekonomishinje ýaşasaň, почему бы и нет? Tomskda da palatkada da ýatsaň, может быть, ekonom edip bolar. Ýöne Aziýada meselem men şo $5.000 meniň bilýärdim, zadym bilen, otelim, ýenem bilen men Taýlanda aýlanyp bilýän, bilemok Laos, Vietnam, tam не знаю, Малайзия, Индонезия, Филиппин, Малдив, там, Mavriky, meselem da, ya Şri-Lanka, yani şo ýurtlara men aýlanyp bilýän şo $5.000 şundan düşýär maňa. Odan men şo wara 4 saatlyk dawara üçin adamlary boşuna karmit etmek üçin $5.000 çıkaramdan özüm diňe gyz toýa, skажем так da. Men şo pulu alyp yollaşym bilen Aziýa syýahat edenim gowdam näme? O liçne meniň pikirim da, mene şöý derdim. Как бы men başgalary bilemok, o zaman men diýjek bolýanlarym da, to što nesidem ýaş bolsaň, ýany siz ýaşsyňyz elbetde ýönünde öýlenjek zat etjek bolsaňyz da şeýle planyňyz zadyňyz bar bolsun, indiki ýyl öýlenmeli, eýle da lişni pul çykarmaň diýjek bolýar. Sebäbi siz prosto вот реально вот adamy birinjiden galyňa ýasasam oglan tarap boljak bolan galyňa bir çykarýan, üstüne pula toýada ýene pul çykarýan. Вот нафига надо o maşyny wede, gül al, eýt, pul seç, like это слишком много. Ondan просто toy sadaka etýäň-de çyklara galanja puluňam juýiňe salyp çyk syýahat etýäň, zato nähili bir başdan geçiren priключениялар datlar olýar, çağa çuwaň zadyň bolmanka şeýdip dünýäni görýän bir hili pikiriň açylýar, dünýä garaýşyň giňelýär meselem da. Ozaň şonýaly menem şo ýaşlary şoňa prizvat etýän. Eger siziň geljekde şo toýy zat plan etýän bolsaňyz, lишний pul soňmaň. Реально вот soňmaň. Degen ok, çünki degen ok, вот просто degen ok. Eger siziň şonýaly näme gyz tarap zatam, gyzam söýgüliňiz zatyňyzam şonýaly zat bolsa da, ay ýo men uly toý edesim melýär, tam joramynkydan gowy edesim melýär, eýle-beýle. Okey, düşünükli zat hawa gyzlar, käwatlar, şeýlerak näme zat edýärler, ýöne belki siz şoňa düşündirip aýtsaňyz, meselem da şeý diýseňiz, ine men şu toýa aýdalyş $3-4 çykaramdan, meselem gelş $3-4 ekonom edildi, şo puly alyldy, tam Hytaýa syýahat etmäge gideli, ýa-da tam bilemok Italiýa syýahat etmäge gideli-de, tam bir aýlyk ýa ýene. Ana şonýalrakdy предлагать ediň, belki siziň şol söýgüliňiz hem geljekki buduşy jynaňyz zadyňyzam pikirini ütgöderdi, pikir eder, hä, men 4 saatlyk dawara üçin şo $4.000, $3.000 sowasym gelýärmi, ýa aýdaly Türkiýanyň men diýen ýerinde kurortda bir aýlap günüň aşandy ýanyp her hili ýerlere gidip Pamukkale'da gidip aýlanytam, o zat maňa has gowy bolarmy diýip, belki olam logistrak gyz bolsa kellesini işledip, hä, men ýyganym, dünýäni ýyganym gowy görýän diýip belki şo karara gelir. Вот, şon diýjek boldum, siziň bilen men şo pikirimi paýlaşaýyn edim. Toy barada meniň bolan pikirim şol. Sizem öz pikiriňizi kommentariýalarda ýazyp görüň, ýazyň, ýani ýazyp bilersiňiz. Siz näme pikir etýäňiz? Siz şonu ederdiňizmi ýa nememi gyzyň zatyň göwnünden geçibilmän ýa öz ýene-taňyň göwnünden geçibilmän uly töýslerdiňizmi? Nähil seretýäňiz şo zady? Ýa-da siz eýam öýlenen bolsaňyz, meselem siz şol toýuňyzy çıkaran çıktacılaňyzy integen berip börsiňiz, meselem bergileňiz da, osaň siz şoňa puşmanmy, däme, onam ýazyp bilersiňiz. Çünki araňyzda öýlenen madyr, elbetde çıkanan madyr, osaň belki araňyzda puşman etýän madyr. Biz ýaly nemelere aýdyň, bizem siziň nemeleňizden, tejribeleňizden öwreneliň, toý nädip etmeliligini. Hawa, şonu aýdaýyn edim da. Hawa, kommentariýalaryňyza ýazyp bilersiňiz. Indiki videoma çenli häzirlikçe men siziň bilen hoşlaşýan. Paka.